25-26 oktyabr aralygynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe resmi tapary amala aşyrýar. Resmi habarlarda prezident Recep Tayyip Erdoğan bilen gepleşikleriň dowamında taraplaryň arasyndaky sowda dolanşygyny artdyrmak meselesiniň galy bersede türkmen gazynyň tranzitiniň maslahat ediljekdigi aýdylýar. Bilermenler Ankaranyň Türkmenistanyň gazyny Ýewropa ugru boýunça aktyryp başlamagy ugrunda tagalla edýändigini, emma türkmen tarapynyň bu baradaky meýilleriniň dolu anyk däldigini belleýärler. Serdar Berdimuhammedowyň Türkiýe tapar etjekdigi 11-nji oktýabrda Türkiýanyň Daşary işleri ministri Hakan Fidannyň Aşgabatda tapar eden mahaly ma'lum boldy. Resmi türkmen mediasynda tapara görülen taýýarlyk barada maglumat berilse, Türkmet bogaty gepleşikleriň dowamında türkmen gaz meselesiniň hem üns merkezinde boljakdygyny ýazýar. Türk habarlarında türkmen gazy hususanda Aziya bilen Ýewropanyň arasyndaky energi tranzitindaky täze bir çeşme diýilip häsiýetlendirilýär. Bellesek Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukraina itahtsy çözümigiň ýa-ni Moskwa garşy girden ykdysady sanksiýalarynyň fonunda özüniň energetik importlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrunda tagalla edýär. Geçen ýyl Türkiýe türkmen gazyny satyn almak mümkinçilikleri ugrunda hereket edýändigini ma'lum etdi. Türk resmiýetleri munyň amala aşmagy üçin Hazar arkaly tanap liniýasy, swap ulalasy ýa-da deňiz arkaly truba geçirjisiniň ulanylmagy ýaly alternatiwalaryň üstünde işleýändigini aýtdy. Ýatlatsak geçen ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň Awaza şäherçesinde Serdar Berdimuhammedowyň Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň şeýle-de Türkiýanyň prezidentiniň arasynda geçirilen duşsukda Erdoğan iki ýurdu birleşdirjek gaz geçirjisiniň gurulşygyny ýagny Hazar üstü gaz geçirji taslamasyny Ankaranyň goldawyny hüdürläpdi. Türkmenistany, sol sanda Aşgabatyň energiýa siýasatyny ýakyndan izleýän ekspert Bruce Panyer, prezident Berdimuhammedowyň saparynyň dowamında gaz meselesiniň giňden maslahat ediljekdigini bellese-de, munyň bilen bagly anyk lalasyklaryň baglasyljakdygyny iki uçly garaýandygyny aýtdy. I don't know if they'll reach a deal. That's kind of the problem because there's this, as you know, there's this weird situation about who's really running the country in Turkmenistan. Men ilalasy gelinip gelinmejekdigini bilmeýärin. Bu bir mesele. Sebäbi Türkmenistan hakykatda anyk kimiň dolandyrýandygy boýunça täsin bir ýagdaý bar. Soňky ýagdaýlardan çen tutulsa, gaz meselesi babatynda gepleşikleri halk maslahatynyň başlygy prezidentiň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçirýändigini görýäris. Türkiýe onuň oglunyň gitmegi gyzykly. Olar gaz meselesini giňden maslahat etseler-de, bulalysy gol goýuljakdygyny çaklamaýaryn. Görnüşinden munyň amala aşyp aşmajak baradaky soňky karary Uly Berdimuhammedow berýär. Belki-de ol eýýän bu karara gelendir. Muny bilmek kyn. Ol bu barada geçen ay Germaniýada hem çykyş etdi. Belki-de häzirki tapar diňe bir formallykdyr diýip Panyer 24-nji oktýabrda azatlyga gurrun berdi. That said, he might have already made that decision. I don't know. Again, he did mention it in Germany last month. So this might just be a formality. Ýatlatsak, sentýabryň aýagynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Germaniýa amala aşyryn taparynyň dowamında Türkmenistanyň Hazar üstü taslamasy boýunça pozisiýasynyň üýtgesiz galýandygyny nyktapdy. TV gaz gorulary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýan Türkmenistan häzirki wagtda öz gazyny esasan Hytaý ugru boýunça eksport edýär. Türkmen hökümeti özüniň eksport ugrularyny diversifikasiýalaşdyryp bilmeýär. Resmi maglumata görä 2020-nji ýylda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky sowda dolanşygy 2,6 milliard dollary deň bolupdyr. Şu ýylyň ýanwar-mart aýlarynda bolsa bu san 541,5 million dollary barabar bolupdyr. Balkan welaýatynyň häkimetleri Daşary ýurtda ýokary kuwuny tamamlap gelen 25 çemesi raýaty Türkmenbaşynyň aeroportundan destine harby gulluga alyp gitdiler. Bu barada çağalary harby gulluga alınıp gidilen raýatlaryň bir näçesiniň enatasy Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi.
5-nji oktýabrda Ortaýadyň Saratow Döwlet Uniwersitetinde okuwyny tamamlanan Balkanly ýaşlaryň 25 çemeti ýurda dolandy. Olar Türkmenbaşynyň aeroportuna gelenlerinde harby wekilliginiň, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýanyň işgärleri olara hamala jenaýat eden adamlar ýaly gödek darap, olary howa menzilinden desine harby gulluga alyp gitdiler. Dip Balkanly ene anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda harby gulluk hökmany hasaplanýar we raýatlary harby gulluga çağırmak çäreleri Türkmenistanyň prezidentiniň namalary esasında ýylda 2 gedek geçirilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow 16 sentýabrda çağırş boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çağırylşy hakynda permana gol çekdi. Permana laýyklykda oktyabr-dekabr aýlarynyň dowamında 18-27 ýaş aralygynda bolan we harby gulluga çağırşdan boşamak ýa-da gulluk möhletini ýa-da süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar harby gulluga çağırylýar. Türkmenbaşly, akdaşly we gıyanlyly enatalaryň aýtmagyna görä, kanun goraýjy edaralaryň işgärleri olaryň çağalaryny iýul aýynda okuwlary tamamlanandan soň desine Türkmenistana dolanmazlykda hem dilden aýyplapdyrlar. Enatalar çağalarynyň ýaşaýan ýerlerinde hasaba durmak ýaly esasy hukuklaryndan hem mahrum edilendigine, ýaşlaryň hukuklarynyň gödek bozulandygyny aýdyp şikaýet edýärler. Çağalarymız Türkmenistan tarapyndan diplomy tasdiklanýan ýokary okuw jaýlarynda magistr we bakalavr okuwlaryny doly tamamlap, diplomlaryny eline almak üçin ýurda gelmediler. Biziň köpüýmiz çağalarymyzy 5 ýyl bäri görmendik. Häkimet wekilleri çağalarymyzy 10 minut görmäge olaryň öýde bir salym çaý içmegine de ruhsat bermediler. Çağalarymyza beýle gödek daralmagyna hiç hiri düşünmedik. Dip Balkanly başawr ene aýtdy. Şol bir wagtda enatalar okuwyny tamamlap gelen ýaşlaryň arasynda harby gulluga alınıp gidilmeli ikraýatyň bolsa, wagtlaýyn öýlerine goýberlendigini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä bu ikraýat üçin şeýle aýratynlygyň döredilmegine olaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasynda garyndaşlarynyň bolmagy sebäp bolupdyr. Biziň çağalarymyzyň hem gaçyp barýan ýeri ýokdy. Ýurtda adalet hemme deň däl diýip eni belledi. Bu waka Türkmenistanda raýatlary harby gulluga almak çäreleriniň güýçlendirilen mahalyna gabat geldi. Şu aýyň 1-nji 10 günlüğünde Liwap welaýatynda habarçymyz harby gulluga çağırş haty gowşurylan raýatlar wagtynda degişli harby bölüme barmasa, onda olaryň polisiýa tarapyndan öýlerinden alınıp gidilýändigini habar beripdi. Bu aralykda Balkanda habarçymyz Sewitiň harby bölümlerinde para mögsüminiň hem mögjeýändigini aýdýar. Onuň tasdiklamagyna görä enatalar çağalarynyň harby gullugyny 6 aý ýyza süýşürmek ýa-da olary ilat arasynda oňat atlandyrylýan harby bölümlere düşürmek üçin onlar çömüň manat para bermäge razy bolýarlar. Ene atalar ýurduň Owganistan we Iran bilen serhetleşýän serhet garnizonlaryna harby gullugy çağırılan çağalaryny başga sebitlerdäki harby bölümlere geçirmek üçin ulümçwerde para berýärler. Harby wekiller Gusgy, Serhedawat, Taxtawazar we Kerki serhet garnizonlaryna ýolanma alan ýaşlary Aşgabat, Liwap, Mary, Dasowud we ahal harby gury ýer gustunlaryna çalsyp bermek üçin 10 000 manat para soraýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly ýytybarly çeşmämiz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä soňky ýyllarda ýurduň esasan elita gatlagyna degişli adamlaryň çağalarynyň gulluk edýän harby bölümlerinde gulluk etmek isleýän raýatlardan soralýan paranyň möçeri bolsa 50 000 manada ýetdi. Bu Merkezi Bankyň kursunda tas 14.300 ABŞ dollaryna, Garabadaryň narhynda 2500 ABŞ dollaryna barabardyr. Bulara İçeri İşleri Ministrliginiň 10.01 bilgili Aşgabatdaky Hormat Garawuly batalyony, prezidentiň goruk polky, Bekrewe birikmesi ýaly harby bölümler degislidir. Garyp hojalyklaryň çağalary köplenç serhetde watan goraýar. Dip çeşmämiz bellidi. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Türkmenbaşynyň aeroportundan, Balkanyň harby bölümünden, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasyndan we polisiýa müdürliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda azyndan 2 aý çemeti dowam edýän dizel gyçylygy yerli sürüjiler bilen birlikde ýurduň çäginden üstasyr geçýän daşary ýurt ýük uluglaryna da hem wagt hem de maddi çykdyjy taýdan ýiti täsir edýär. Energiýa terişlerine baý Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýlara düşündürs bermeýärler we mümkin çykylgy hükmünde käbir ýalňyç beketlerinde dizeli çäkli ýagdaýda göýbermegi ýolla goýýarlar. Maradaky habarçymyz dizel gyçylygynyň soňky 2 hepdeden bäri
hasy mitilesendigini, ilatly punktlaryň ýalňyç beketlerinde onuň asla ýokdugyny, diňe uly ýollaryň ugrundaky käbir stansiýalarda onu çäkli mukdarda guýduryp bolýandygyny aýdýar. Dizel bilen işleyen uloglaryň esasan hem yük uloglarynyň sürüjüleri zerur ýanygyjy tapçak bolup juda alada galýarlar. Onuň bar stansiýalarynda hem dizeli her bir ulaga 50 litrden artyk guýup bermeýärler. Munyň netijesinde gum, kerpiç ýaly serişdeler daşayan yük uloglarynyň köpüsi işini goýup bolsun etmeli boldy. Bu hyzmatlary dowam etdirýänleriň narhy hem 120 manatdan 200 manada galdy. Deyip, bu ýagdaýlara bastan geçirýän ýük ulog sürüjüleriniň biri 24-nji oktýabrda habarçymyza gurrun berdi. Sol bir wagtda ol ýalňyç gıççylygynyň netijesinde alym berim ýagdaýlarynyň hem döreýändigini belledi. Dizeliň bar stansiýalarynda onuň 1 litri 1 manat 35 teňgeden satylýar. Ýöne beketdäki hünärmene her litri üçin näresmi 2 manat tölejek diýsen, goşmaça 50 litr goýup berýär. Yerli nebit karhanalarynyň tanış tapyp bilseň, iş sagatlaryndan soň gijara barıp 50 manada 20 litrlik gawa dizel goýdurup bolýar. Deyip, habarçymyzyň söhbetdeşi nyktady. Bu ýagdaýlar dogrusunda sol sanda energiýa terişdelerine baý ýurtdaky dizel gıççylygynyň sebäpleri boýunça gürrüňe gidýän nebit karhanalaryndan maglumat almak basartmady. Sol bir wagtda dizel gıççylygy ýurdun çäginden üstäsir gatnaýan ýük uloglarynyň hereketinde hem bökdönçlikleri döredýär. Habarçymyz uly ýollaryň ugrundaky ýalňyç stansiýalarynda ýük uloglarynyň çäkli mukdardaky dizeli alyp bilmek üçin ençe mögünläp garaşmaly bolýandyklaryny belledi. Lewapdaky habarçymyz hem ýurdun Gündogry welaýatynda da dizel gıççylygynyň taklanýandygyny tasdiklaýar. Ol hususan da welaýatyň Özbegistan bilen terketleşen sebitleriniň ýalňyç guýjy beketlerinde ýük uloglarynyň uly nowbatlarynyň emele gelýändigini aýdýar. Bugünler Özbekistan bilen aradaky Farab gümrük nokodunyň goloýundaky Farab şäherçesiniň ýalňyç guýjy beketlerinde onlarça ýük ulogy ençeme sagatlap garaşmaly bolýarlar. Bular esasan tranzit gatnaýan uloglar. Deyip, bu ýagdaýlary bastan geçiren sürüjüleriň biri 24-nji oktýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol sebitin käbir ýalňyç stansiýalarynda diňe üstäsir gatnaýan daşary ýurt ýük uloglary üçin 200 litr dizel guýmagyň ýoly goýulandygyny hem belledi. Farab şäherçesiniň ýanyç stansiýalarynda bu çäkli dizeli goýduryp bilmek üçin her gün 50 goloý ulog toplanýar. Emma ýük uloglarynyň bagy 500 litr bolan üçin sürüjüler mundan soň Çärjow etrafyndaky Mary Türkmenabad ýolunyň ugrundaky beýleki bir ýanyç stansiýasyna gidýärler. Bu ýoluň aralygy 15 kilometr töweregi. Şol ýerde hem ençeme sagat garaşyp 200 litr dizel goýdurýarlar we mundan soň gümrük nokodyna uğraýarlar. Deyip, habarçymyzyň söhbetdeşi aýtdy. Dizeliň ýiti gıççylygy bilen bagly ýagdaýlar ýurdun nebiti gaýtadan işleýän iri karhanalarynyň ýerleşýän Balkan welaýatynda hem sentýabryň başyndan bäri saklanyp galýar. Azatlyk bu aýdylanlar barada sebitleriň häkimliklerinden we Türkmen nebit önümleri baş müdürlüginden kommentariýa alyp bilmedi.